Dawra Ministerler Kabinetinin başlygynyň orunbatarlary, Saglyk Görüş we Dermat Senagaty Ministerliginiň ugurdaş idaralarynyň ýolbaşçylary we hunermenleri, beýleki ministerliklerin hemde puduklaryň dolanýyş idaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerin habar berişdirişleriniň wekilleri, talip ýaşlary gatnaşdylar. Çykyşlarda köpçülükli ilmi neşriň diňe bir halkara lukmançylyk jemgyýetçiliginiň arasynda däl, eýsem giň okuýjylar köpçüliginde de uly gyzyklanma döredýänligi, uly meşhurlukdan peýdalanýan anykdarly. Şunki acayip günne Türkmenistan'ın Saglyk Görüş we Derman Senagaty işgärleriniň hüner bayramçylygy uly toýda bir edip bellenýän günne şular ýaly acayip sowgatyň gahrman arkadagymyzyň bize Türkmenistan'ın Dermanlyk ösümlikler adly ilmi ensiklopediýa kitabynyň 16-njy jildiniň ellerimize sowgat bolup goşulmagy münasibetli siziň her biriňizi gutlaýan. Gahrman arkadagymyz bu kitabyny Türkmen topragynda bitýän Dermanlyk ösümliklerini etnobotaniki, etnolukmançylyk jahdlerinden öwrenmeklik häzirki döwrüň wajyp meselesidir diýip belleýär. Şonuň bilen birlikde fitoterapiýany ilmi taýdan öwrenmek, ondan yerlip peýdalanmak biziň häzirki döwürde esasy wezipemiz diýip belleýär. Gahrman arkadagymyz tebigaty bolan söýgüsini Türkmenistanyň Dermanlyk ösümlikler adly kitaby arkaly bize beýan edýär. Bu kitaplardan Dermanlyk ösümlikleriniň has bir ince sırlarını täzeden giňişleýän öwrenmek üçin, ilmi işler geçirmek üçin bu kitap bizim Saglyk Görüş işgärlerimize, taliplerimize, lukmanlarymyza, ähli türkmen halkyna, galy bersede daşar ýurtly illeşlerimize ilmi gollanma bolup hyzmat edýär. Onha bugun kun bizim ýurdumyzda halkara fiziologiýa kliniki merkezi täze binasy açylyp ulanmagy berildi. Gahrman arkadagymyzyň ak batasy bilen bu merkeziň açylmagyny hemde halkara sagaldyş dikeldiş merkeziniň açylmagynyň hemde şol bir günde bizim ellerimizde Gahrman arkadagymyzyň ilmi eseriniň sowgat bolup gowuşmagynyň ulmanysy bar. Türkmen halky bahtyar halk. Sebäbi bizde Türkmen halkyny bütün dünýä tanadýan, milli mirasymyzyň awryn arşa göterýän, altyndan gymmatly maslahat berýän Gahrman, Lukman, alim arkadagymyz hemde Mehriban arkadagymyzyň Türkmen halkynyň milli lideriniň ýoly goýan işlerini paýhatly dowam edýän. Berkarar döwletiň täze ýamly galkynyşy döwründe Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösürmekliň 2022-2050-nji ýyllar üçin milli maksatnamasyny durmuşa netijeli ornaşdyrýan. Ýurdumyzyň ýaşlaryna ak ýollar açýan, halkara hyzmatdaşlygyny barha kämilleşdirýän, halipa ýolundan ynamly barýan arkadagly gahrman serdarymyz bar. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň Saglyk Görüş we Derman Senagaty işgärleriniň hüner bayramçylygy bilen Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy Türkmenistanyň ähli Saglyk Görüş işgärlerini tüýsürümden mehirli utlaýan. Beýlenir ýaly türkmen toprağına bitýän dermanlyk ösümlikleri we milli fitoterapiýa baradaky bu öz boluşly ilmi ensiklopediýak iş dünýäniň köp türlerine neşr edilip, millionlarça daşar ýurt okuýjylaryna el ýeterli boldy hemde ýurdumyzda lukmançylygyň dürli urlary boýunça hunermenligiň gollanmasyny öwrüldi. Saglyk Görüşçiligiň ilmi işleýän awtory Gahrman arkadagymyz milli lukmançylygy ösdürmegiň pederlerimiziň paýhasyny tejribesini dünýä lukmançylygynyň häzirki zaman meýillerini özüne çemleýän nüsgasyny döretdi. Sahypalaryna yerli dermanlyk otlaň onlarça görnüşiniň ösümliklerin kökleriniň hemde meýweleriniň şol sany enzimik ösümliklerin dermanlyk häsiýetleri giňişleýän beýan edilgen bu düýpli ilmi iş okuýjylara adamzadyň gadanan üstünlikleriniň hazinasyna şol sany lukmançylyk işine uly goşun toşan türkmen halkynyň köp asyrlyk tejribesi hemde däpleri bilen tanışmagy mümkinçilik berýär. Bay mazmunly ensiklopediýa daşar ýurtly okuýjylary ýurdumyzyň tebigaty bilen ýakynan tanışdyrmagy da mümkinçilik berer. Çünki bu kitap ilmi ýörelgileri ugry edilmek bilen bir gatarda dermanlyk ösümlikleriniň adlarynyň awara sözlügi, dermanlyk içkileri taýýarlamagyň, olary ýygnamagyň usullary baradaky maglumatlary özüne jemleýär. Gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň täze neşrinde tebigy dermanxana ýygydarly ýüzlenýän Gülnur lukmançylygynyň görnükli alimlarynyň hemde türkmen tebipläriniň nesilden nesle geçip gelýän iň gowy tejribeleri beýan edilgen. Şeýle hem eser ýurtlaryň we halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň şol sany ilim, bilim, insanperwer ulgamy ýaly möhüm ugrlarda hyzmatdaşlaryň hemme taraplaryň puwtalandyrylmagyna ýardam berer. Tanıştırış davrasynyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.